Dostun ateşli näme diýende de bolup durýar. Biz näme molla däldi kagyýam zok. Ýaş kişiň ady köp bormuş diýerler. Döwlet bilen oğuzlana. Döwlet bilen oğuzlana şäher öňkü toýma çağırdım gelmedim de. He, sondan. Öňkü toý şäherki diýen şonda SMS oklatdym. Şu toýa gelmedin diýip. Onu arzy bloger Nevdaýelden gaty berme diýipdir da. Yo täden balkına salam. Yaxşym. Gowerýänti. Edil 2 yıl bara näçe ýol geçdik tügeleme 3 ýyl bolup barýar. Şu Hudaý we sen Murat malades. Balkanyň gordusty sensiň ýaňşy. Men saňa aýdaýyn şonu. Döwüje, döwüje. Döwüje. Sen wara. Ben saatlan kliýerden süperendim. Anlaýam ya. Ben düýünki toýuň nemeti bilen Yok, kol şäherdik milýas alladyn. Döwlet bilen ogul falan durmuşdy. Nuragan şäher diýip ogul barmy? Ana ýaxşy edýän zady şu. Sen ýaxşymysyň emme daty ýyrgydyrjak bolma. Adat, şoma gel. Adada taýf bilen ikiňe de bir nomer bereýin. Bolýa. Beýtme dam, menem ştaýda diýişýär. Terdar tamadan reklam edýänler nice dinlediň edi. Öyle şey. İçinden näme çykdy diýen? İçinden näme çykdy diýen o? Näme? Qılmy. Wah. Hay, dinleden gitmedi ya. Dinge nesibeden iň soňsyn. Ha, o şey. Soňsyn dinge nesibeden. Nesibeden başga ýerlik dakal etme. Dinge nesibet, ha? O dinge soňyda dinge nesibet. Başga fowdamy. O ustadagan, o başga padnos geldi mi ustadagadan? Ustadagadan başga padnos geldi mi? Başgalarda. Ha, yalnızın molmoklara mümkün belli de Allah ne. Bolya atış, bolya. Näder arçaň nomeryna SMS edýän, töw arçady da. Näder SMS edýän. Bolya. Toylar ýene bir gezek kutlu bolsun. Ýaşym, döwlet, gowy dostlaryňyz hiç açan daşyňyzdan aýrylmasyn. Janyňyz sag bolsun. Ýagyş garyň deregine pul ýagsa da başyňda, juda ýakyn ýüregiňe dostlaryň bolsun daşyňda. Pula bitmez işleri syn dostlaryň bitirer. Dagy ýetip bilmeseň, dagy saňa ýetirer. Ece senin diýen o delçagalar owada bakyp ýörselerdir oyun. Her gün käbeleriniň elinden öpüp halaldan ekläp ýörsetlerler öýün. Senin oğlun olsa odup olardan kızgın mehrinden gaýtdy üzülüp
herkese canlaştan kızıl düğmeni bastığım ustalan gel yer düzülüp Ecetenin sözler ılgattı ömü asırda şanını ecir hanımı ben şehirde emma oğlada bağlar iyilerin çağıdı yemen yalım diye Allah'dan canıta oldum ben oğlum oğlum perdenlerin bakımda elmada ama o fizik torları kedilen torları yörükler hem sevgilim şanına ömrümün fizili diye su başlığıyla o kalp verelim ben seni ben söyleyeyim bilmem. Özümün tamamı sonra bozulma. Yarın arzularımın bağrına sen var. Olan şeyler çok sağlıktan sonra. Baklı olmasın, bayram olsun. Sen önden oyunun rıkkına öyle. Hemen bunun hoşlaşma için yorumunun bir tane katmağı geldi. Ben söyleyeyim bilmem. Köy yuvarım ben size katlamalısın. Bana verenlerinin enem atağımın artık mazı bilen haklamalısın. İşte tam hıyarların yüzünde yatı. Да. Вы просто посмотрите на время. Вот. Время 4 утра. А мы сидим и играем игрушки, раскладываем. А что делать, Милена? Убираю я. Мне жалко эти игрушки, мне жалко Халка. Днем времени нет у меня убираться. Вот ночью убираюсь, днем он все опять переворачивает, ночью складываем. А как ты Бэтмена только что сделала? Да, у Бэтмена здесь ноги не было, а голова была. А тут головы не Тут было. головы не было. Милена мне предлагала оттуда голову взять. Вот тебе целый Бэтмен. Ну все, складываем это. Хорошенькие. Да, хоть что-то целое. Сколько? С моих игрушек сколько? Здесь целый. Нет, здесь... Зеном. Зеном. А здесь тоже целый. Головы нет, да? Это Бэтмен? Да. Бэтмен. Уже куку, да, ночью? Все, это целое, это целое. Бедолагу отремонтировали. Этого убираем. Этого ты боишься? Да, на его голову, посмотрите. Мы играем в 4 утра. Я Халк, Милен. Знаешь, сколько Халк? Это что? Хабиб ночью. Забинтовал Хабиб его? ночью. Это Спит. рамисная с гипсом. Наверное, да. Наверное, что-то сделал он 100%. Я же тебе сказала, смотри, что он сделал. А этот ребенок.